Salam watandaşlar hemmäňize Türkmenlerde biperwaýrak diýýärde biperwaý bolsaň ýalan sözleseň birine töhmet atsaň samimiýetli bolmasaň diňe türkmen millet däl eken şu gapdaldan seredip oturýan bolsaň patyşasam şoň ýaly bolýan ekende halkyna görä bolýan ekende. Ine men diýjek bolýan zadym, şu ýokarda bir surat, surat bar, şo surata serediň, şo suratda şu zatlar ýazykly dur-da. Ine sözbaşy diýýär-de. Türkmen halka gul bolup ýör, ýöne Putiniň gulam Serdar Berdimuhamedow Gurbanguly Berdimuhamedow. O nädip gul bolupdyr, şoň gullulygyny men size häzir aýdyp berjekde. Sözbaşy, syýasat we ykdysadyýet diýýär. Putin diýýär, Gurbanguly Berdimuhamedowy orden bilen sylaglatdy diýýär. O näme üçin seni Putin orden bilen sylaglaýar? Näme üçin seni öz halkyň orden bilen sylaglamady? Sebäbi sen halkyň duşmany-da. Şoň üçin seni ordenen sylaganok. O bir gelmişek ors seni öz güjügi hasap edip saňa orden bilen sylaglaýar. Ynha indi Russiýanyň prezidenti Putin Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy diýýär. Seni kim Halk Maslahatynyň başlygy edip kim goýdy seni? Hä? Seni halk goýanok a Halk Maslahatynyň başlygy edip. Özem ynha dördünji derejeli diýýär. Watanyň öňündäki hyzmat hyzmatlary üçin orden bilen sylaglatdy. Watanyň üçin öňünde ýaman gowy hyzmat etdiň. Munam aýdyp bereýin. Ýollary ýapdyň, interneti ýapdyň, genosid etdiň. A şoň üçin seni neme gowy hyzmat etdiň diýip Putin seni orden bilen sylaglaýandyr. Şu zatlary etdiň. Narkoman etdiň, hojalyklary dargatdyň, şoň üçin seni ordenle sylaglady. Orsa saňa seň ýaly güjükler gerekdä. Indi bu baradaky degişli perman hukuk maglumatlarynyň internet portallarynda neşir edildi diýip, KLA Nowosti habar berdi. O portal näme? Portal sözi ýoga türkmende. KLA olam düşnüksiz. Nowosti habar berdi diýýär. Nowosti däl, täzelikleri habar berdi diýlip ýazylýar. Kim ýazýanam bolsa şuny, şuny nirde işleýänem bolsaň, şony dogry edip ýazmaly ekeniňdä. Aý guş kelle. Indi yzy, internet portal däl, internet ulgamlary habar berdi. Indi Türkmen senagat turba çykarýar diýip şo ýerde telefon nomerini goýupdyr. Kim bilýär o taýy Banýaň nomerimi ýa o Teke bazaryň nomerimi ýa Uly bazarymy ýa bir firmaň nomery olam-a belli däl. Özem haýsy çisloda ýazylypdyr, nirde ýazylypdyr, muny o Watan satan programmada-da aýdylanok. Halka bu zatlar aýan edilenok. Ýöne gizlinlik ýagdaýda bir ýerden-ä bir suratlaryny tapdym-da şu wagt indi siziň öňüňizde şuny aýdaýyn diýip otyryn. Çykyş edip. Näme üçin siz Halk Watan satan programmada şu zatlary aýtmadyňyz? Awtor kim? Haýsy çisloda ýazyldy? Onnoň saňa medal berenlerinde sen meniň güjügimsiň. Ataly ogul. Ýat diýsem ýatarsyň. Tur diýsemem turarsyň. Tans et diýsem tans edersiň. Aýdym aýt diýsem aýdym aýdarsyň. Aşgabadyň orta arasynda it heýkelini goý diýdim, ony goýduň gerek? Goýarsyň. Syrtyňa seň peçat basyldygydyr şu döşüňe medal berdigim diýildigidir şol. Sizem öz pikiriňizi aýdyp bilersiň watandaşlar kommentariýalaryň aşagynda. Hoş sag boluň saglykda görşeliň hemmäňize minnetdar.